Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arak barada bir näçesini lanet etipdir. Arağın özüne lanet bolsun diýipdir. İçýäne lanet bolsun. Biri içýän bolsa, biri agzyna goýup berýän bolsa, goýýana lanet bolsun. Üzümi sıkýana lanet bolsun. Satýana lanet bolsun. Satyn alýana lanet bolsun. Arada hammal bolup şonu görüp eltip berýäne lanet bolsun. Özüne göterilýäne lanet bolsun. Pulun iýäne lanet bolsun. Arak satýan ştalarda ýerde hal falan öýdür diýip aýtýana da lanet bolsun diýipdir. Hemmesine ondan çirin bizim Hanefi mezhepte meselelemizdir. Ajansı işleyen doğalla, taksili doğalla. Eğer bir adam arak bir yerik akit diýse, ya inki öyle arak bolýan bolsa, bir yerik akitmeden çirin derveş tutulýan bolsa, akitmegimiz dogry däldir. Şulatlaryň hemmesini Peygamberimiz lanet etipdir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Ola konda dostlarım, bir adam kalbine Hudaý Taala'nın kitabından, Kur'an'dan birce aye bolsa, elhamdülillahi rabbil alamin bolsa, kalbinde iman mı? Ve Kur'an'dan da bir kelimeyi bilýär. Şoň üstüne evvelin bar arak goýjak bolanna, bay iman gıygıryan bolmaly. İçindäki Kur'an mı arak kul huwallahny bilýär, alham bilýär. Goýma meňsime, hahyş etýän goýma meňsime diýip gıygıryan bolmaly. Etmäni evvelki seri içýär, soňram döwülenşýär. Kıyamet gün bolanna, şol aýaň her bir harfi, elhamdu 5 harf, lillahi 3 harf, yeke şol adamın saçından, kellesinden tutup, Hudaý şol adam biziň üstümize goýdy. Şol adam itdi biziň üstümde şu necisady goýdy diýip, Hudaý Taala'nın ýanynda dawagar bolup durjak diýerler. Tawba etmäni geçen bolsa şu dünýä. Keşful Esrar diýen Meybudi Kuddisi Sirruh ol kitabyna aýtýar. Arağın ma'juni 4 zat diýipdir. Desla qısal lanet. Peygamberin Hudaýyň lanet şoň içinde başy garlanna. İkincisi de her bir yerde arak gaýnatylýan bolsa, arak bejerilýän bolsa şoň içine hükmen şeytan var hem tüýkürýär hem de şoň içine peşewet diýerler. Şol garlyanyň içinde şeytanyň fiýdiginden nebada. Dördüncisi de dinin zehri, çenança sem, çenança adamı öldürýän zat. Şmal bir zehir, bir sem insan içse insanı öldürýär da, emma arak da dinin zehri, dini aradan aýyp gitýär diýerler. Ýene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Hudaý tebaraka we taala meni rahmeti berdi, rahmet edip berdi, hidayet edip berdi tamam alem cihana. Ve aqsama rabbi bi'izzatihi. Hudaý taala öz ululugy bilen qasam içdi. Yani Hudaý Taala men ululugum menen qasam içýänlik bir kep aýdypdyr. Hudaý Taala aýtýan kepşi: "La yashrabu 'abdun min 'abidi jur'atan min khamrin illa saqaytuhu makanahu min hamim jahannam." Ululugum menen qasam içýän men haram eden arağımdan haýsy bir adam birje owurdum su arakdan içägasa men öz ululugum menen qasam içýän jahannamyň hamiminden hükmen su wararmyşam. ولا يسقيه صغيرا إلا سقيته مكانه من حميم جهنم. Ya bir çağıcığa öz oğulgydy, ya başga bir oğulgydy, kiçik oğlanjyga su warasa, ululugum menen qasam içýän şoňa jahannamyň hamiminden, hamim diýende bir qatrati şu dünýäniň ýüzüne düşse ot goýurtmaýan bolmaly. Şondan men su wararym diýipdir. Ýene bir ýana qasamma. Ululugum menen qasam içýän, "Wala yad'uha 'abdun min 'abidi min makhafati illa saqaytuha iyyahu fi hadiratil quds." Ey fil cennet. Bir men musulman bendem, Hudaý Taala şunu haram etdi diýip, men şunu içmäýin diýip şondan saklansa, ol göçe wagtda, boşa wagtda, ýok mene içebiljekkä, mene barıp biljekkä diýip kenara çekse, qasam içýän beheştiň suwundan şonu suwararym diýipdir. Hudaý Taala'nın aýdan kepişi. Şarap xarın gözü bolmaz ornuna Mahtum Ulişan arak barada aýtýar. Kıyamet gününe şarap xarın gözü bolmaz ornuna, dişi sığır şahı dep dürtör burnuna, doğduğu sinede dili qarnına, iyidigi ağzından gelir yararlar diýip aýtýar. Ondan soňra Keşful Esrar diýen kitapda aýdypdyr. Bir adam arak içýänmiş zol, aýryljak bolup doka biri bar imanyny urjak bolupdyr. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip ol gıygırwati, ýan gaýtýär, gününden içe wering diýip doşa arak gıygırwati diýär. Şey diýip de ömründen geçip gitmeli. Belki ýanyna duran kelime-i şehadet gıygırýar. O da içe wering,
Goýawerin bir-biriňki adep şu öňkü adaty bilen nauzu billah, Hudaý saklasyn.